Hormatly dinleyijiler, halkyň sesi gepleşigimiziň Türkmenistana çağırylýan daşary ýurtly bagçylar we olaryň konsertlerine satylýan gymmat bahaly biletleriň ýöneköy adamlarda döredýän pikirlerine bagyşlanan gepleşigimizi dinlemäge çagyrýarys. Azatlygyň çeşmeleri Aşgabatda täze ile gawat çagyrylýan daşary ýurt aýdymçylarynyň konsertleriniň, ol konsertlere baran raýatlaryň edýän gurrunlarynyň, eli ýuka maşgallaryň çağalarynyň, bayramçylyk günlerine we soňra has kemsinmegine, özlerini gaty garyp duýmagyna sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatly çeşme daşary ýurtly bagçylaryň täze ile gawat gurnalýan konsertleriniň ene talar hem kyn ýagdaýa salýanlygyny, olaryň käbiriniň çağalarynyň göwnüni ýykmajak bolup kardalyp her ýyl bergi borjy girýänligini gurrun berdi. Adatlygyň habarçylary bu ýagdaý barada bir näçe ýaşaýjy bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş boldy. Ilatyň aglaby köplügi aýlykdan aýlyga ýa-da zähmet migrantlaryň daşary ýurtlardan iýberýän pullaryny zordan diýen ýaly güzeran aýlaýar. Ol konsertler diňe çagatyny aýnadyp, soň goňşularyna we bile işleýän kärdeşlerine şonça pula bilet satyn alanlygyny gurrun berip övünýän enatalara gerek. Deyip Aşgabatly Zenan aýtdy. Habarçy bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň käbiri bu meseledäki soraga gaty gaharly jogap berdi we azatlyk olaryň ulanan sözlerini ulanmaktan saklanýar. Ol konsertlere diňe hökümeti talaýanlaryň çağalary töweregi özüni oňarýan blogerler we beýlekler girip bilýär. 3000 manat bu bir adamyň 2 aýlyk zähmet haky bolýar. Garyp halk gultunup öýünde oturýar. Deyip ýene bir ýaşaýjy il içindäki nägileligi tasdik etdi. Onuň sözlerine görä, araçylaryň üstü bilen satylýan biletleriň bakasyny eşden garyplaryň käbiri "Wah, onça pulum bolsa çağalarıma kurtka, palto alardım" deyip içindäki pikirini daşına çykarýar. Beýleki biri biziň çağalarymyzyň agdyna et degmegi problema, konsert ýadyna da düşenok diýär. Söhbetdeşlerimiziň biri Türkmen hökümetiniň her ýyl daşary ýurtlardan bagçy çagyryp ilatyny bagtyýar. Aýdym saz tomoşalaryna şeýleken pul soňup bilýän adamlar edip görkezmek üçin ýöneköy halkyň gözüňe getirip bilmejek derejesinde uly pul harçlaýanlygyny öňe sürdi. Emma azatlygyň habarçylary bu maglumaty resmi ýagdaýda tasdikledik ýa inkar etdirip bilmeýär. Türkmen medeniýeti daşary ýurtly aýdymçylaryň konsertlerine satylýan biletler, olaryň arasynda girdejisi, konsert gurnaýjylaryň gazançlary, konsert döwrüne ady gönümlerini satan, beýle hyzmatlar edip az da bolsa iş, gazanç mümkinçiligini tapan adamlar, olaryň sany barada hiç bir maglumat bermeýär. Söhbetdeşlerimiziň käbiriniň hasaplamalarına görä, daşary ýurt bagçylary Aşgabatda onlarça däl, ýüzlerçe miň dollar serişdäniň ögözüne gelýär. Mustafa Sandal ýa-da Semijen kiýaly öz hususy uçurlarynda gelýän aýdymçylaryň çykarýan çykdyjy 100 000 dollardan geçýär, gelip gidenini bu zatlary hasaplap olaryň uly pula gelýänligini hasaplasa bolýar. Deyip bir söhbetdeşimiz aýtdy. Söhbetdeşlerimiziň biri Amerikan ýylly Jennifer Lopez'in Ulyberdi Muhammedowyň 60 ýaşyny gutlamaga gelip 1,5 milyon dollar meçörüne pul gazananlygyny, ýöne onuň günwatar medeniýetini tankyd edilenligini ýatlady. Onuň pikirçe Türkiýeden ýa Orsiýetden, musulman ýurtlaryndan gelýän we söz medeniýet zatlygynyň ýok ýurduny döwlet propagandasyna goşulyp awtoritar dolanyrjynyň awraýyny ýokarlandyrmaga çalışýan ýyldızlary tankydleýän hem ýok. Bir ýaşaýjy bu hili aýdymçylary talaňçylar diýip häsiýetlendirdi we ýokarda agdalan ýer talaňçylardan soň halky kiçi, oňluk talaňçylaryň talaýanlyklaryny, ýagny olaryň biletleriň emeli gytçylygyny döredip 100 manatlyk biletleri 3000 manada çenli gymmat bahadan satýanlyklaryny aýtdy. Onuň hasaplamalarına görä stadionlaryň, konsert zallarynyň ýolbaşçylary, kassirler bu döwürde gowy, beýkanun gazanç edýärler we ol gazançdan döwlet salgydyny tölemeýärler. Ilatyň gartaşan bölegine ýaş çağaly maşgalalara tölenýän uzypsyzja kömek puluny on götürüm ýokarlandyrmaga mümkinçilik tapmadyk Türkmenistana bu elpe-şelpelik näme der karka. Men muňa düşünüp bilmeýärin. Deyip azatlygyň ýene bir söhbetde aýtdy. Hormatly dinleyijiler,
halkyň sesi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Adatlyň habarçylar bilen aýrylykda söhbetdeş bolan bir näçe ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtly bagşylaryň çağırylmagy halkyň her kıyagdaýyna Türkmenistan üçin asla gerek zat däl. Daşary ýurtly aýdymçylar çağırmagyň häzirki halkyň kynçylyk çekýän pursatynda hiç geregi ýok. Halkyň pensiya, maýyplyk we beýleki haklaryny ýokarlandyrman, gaýta uly mukdarda pul berip, atly, meşhur bagşylaryň çağırylmagy bu diňe daşary ýurtlara döwletimiz ösýär diýip övünmek, gomparmak üçin edilene meňzeýär. Deyip bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, bu konsertlere adata adamlar ýa-da vilayetlerden bolan ýaşaýjylar gatnaşdyrylmaýar. Araçylaryň emeli ýagdaýda gatsaldylan biletleri ortaça bir aýlykdan hem gymmat satyp pul gazanmaklar hem köp sorag döredýär we bu ýylatyň köp böleginiň ol konsertlere barmagynyň öňüne alýar diýip bir ýaşaýjy belledi. Ol odollar bu hil konsertlere büdjet idaralarının işgärlerinin mecburi ýagdaýda gatnaşdyrylanyny, her idara 5-6 adam iý bermelip dinleýiji salgydynyň salnanyny, hatda ýok men gidip biljek gel diýen adamlardan hem pul çöplenenligini görüň berdi. Başlyklar konsertde gatnaşjak höwesçiň tapman soňlar tam süpürje işgärleriň ellerine 5-6 bileti berip, sen gatnaş goňşularyňdan, dogan garyndaşlaryňdan adam tapyp konsertde görün diýip haýyş edýärdiler. Konsertde baranyňda daşynda bellige alýana haýsy edara kärhanadan gelenligini belledip geç diýip berk tapşyrdylar. Deyip adatlyň söhbetdeşi öz tejribesini paýlaşdy. Ýöne soňky döwürde gurulýan bilet sögdasy, bilet bahalary ýagdaýyň belli bir derejede üýtgeýänligini, gymmat bahadan bilet aljak adamlaryň hem köpelýänligini işaret edýär. Şu aralykda Türkmen portal nesriniň ýazmagyna görä, Türkmenistanyň arkada futbol komandasynyň golaýda bäsleşjek garşydaşlarynyň biri Saudi Arabistanynyň Al Nassr toparu bolar we şunuň bilen baglykda Portugaliýaly futbol ýyldysy Cristiano Ronaldo'nyň Aşgabady gelmegine garaşylýar. Ilkinji duguşçuk 11 fevralda çarşembe güni 10.000 tomoşaça niýetlenen arkada stadionuny geçiriler diýip Türkmen Metbuaty ýazýar.